29-njy mizan Özbek diliniň milli günüdir. Özbek diliniň milli gününi hemme özbek kawmlarymyza, doganlarymyza, dostlarymyza, aga inilerimize tüs yürekden kutlu ve mübarek bolsun aýtýarys. İnşallah hemmemiz birlikde ağzı bir bolup, ittipak bolup, dogan gardaş, dost bolup hareket edeliň bul gözel dünýany, bul gözel hayaty, bul gözel durmuşy Özbek bilen Türkmeniň arasyna agzalylyk gelmesin, bir ittifaklyk gelmesin. Hemmemiz barabar dogan ýany, dost ýany bolup zindegi edeliň, ýaşalyň Afganistanyň gaýsy küncünde bolsagam daşardeger içerde. Men tarapdan hemme özbek kawmlarymyza bul hoşluk güne, bul şatlyk güne 29-njy mizany Özbek diliniň milli gününe kutlu we mübarek bolsun aýtýaryn. Ýaşasyn Türkmen, Özbek kawmlarymyz. Tebraning gaflatda qolmay Özbekimning bolasy. Bir bo'lib birga yashaýsiz.